Liverpool aytını halkara finaller günüň şanyny hormatly prezidentimiň şan serpaýyny ene mähri diýen hormatly ady nasip bolan 8 wondan köp çagan dünýä ýynlary öter welap eşdiren enelere ýaşy jaýlarynyň açarlarynyň gowşulyş dawarlar guraldy. Gowunlar kalkınlarca joşgul aydımlarda watan muqaddesligi, hormatly prezidentimiň rowanç işleri, bagtdan serpaýly döwrümiz, nurany gelin gyýlarymyz, mährem enelerimiz, gözel tebigatymyz belent keňlerde taryplanyp, Wenan mähre gözellik dünýäsi ýurdumyzyň şanly ösüşleri ajaýyp beýany tapdy. Hormatly prezidentimiň şan serpaýyny ene mähri hormatly ady nasip bolan 8 wondan köp çagany dünýä ýynlaryň we terbiýelep ýeşdiren enelere ýaşy jaýlarynyň açarlarynyň dawraly ýagdaýda gowşulmagy tolgunurjy hemde ýatdan çykmajak pursatlaryň birini urly. Halkara parahaçylyk we nysmak gelini täze ýaşy jaýynyň eýesi bolmak bagty meýefer eden maşgalalar Gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimiň arkadagyly gahrman ferdarmyda alkyşyny beýan etdiler. Toy gününe täze ýaşy jaýlaryny ýaşamak bagty meýefer eden köp çagaly eneler we şatlykly pursatlaryň şaýady bolan raýatlarymyz şa sowgady bolan ýaşy jaýlaryny dördülen amatlyklar bilen ýakynan tanışmaga mümkinçilik tapdylar. Giň we ýaty otolary bolan ýaşy jaýlaryna durmuş zerurlyklary, ähli şertler gözüňe tutulupdyr. Bayramçylyk gününe toy saçaklar bedelip, ülkemizde kemaly getirilýän naz-nymatlar gelen mihmanlara hödür kerim edildi. Toy günüň dawarlary ýaşy jaýlarynyň daşyna toy dissurlaryna erilip, ýokary ruh weletlik bilen dowam etdi. Ýurdumyzda Wenan mertebesine goýulýan beýik sarpa, çuňur hormat üçin bagtyar raýatlarymyz gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdarymyza alkyş aýdýarlar.